Rus goşunlary Ukrainanyň günnäger täwitlerine edýän hüjümlerini güýçlendirýär. Ýewropa Birleşiginiň liderleri Ukrainany maslahatlaşýar. Rus güýçleriniň günnäger Ukrainadaky hüjümlerini dowam etdirmek bilen Kiýewе berýän gollaglaryny görkezmekler üçin Ýewropa Birleşiginiň ýol başçylary bir ýere jemlenýär. 30-njy maýda başlanýan 2 günlük sammitin Germaniýanyň ykdysadyet ministri Robert Habeck'in Birleşigiň agdybirliginiň gowşap başlamagyndan alada bildirmek bilen Birleşigiň Ukrainanyň özüni gorumak ugrundaky tagallalaryna gollag bermek baradaky borçnamasyny ýene bir gezek gaýtarlamagyna hemde Kiýewiň ýara hemde maliýe bilen üpçün edilmeginiň dowam etdirilmegine garaşylýar. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenskiýiň sammyty 30-njy maýda video arkaly ýölenip Ýewropa Birleşiginiň liderlerinden Russiýa garşy ykdysady sanksiýalaryň tapgyrynyň giýredilmegini, esasy duruşyň besedilmek üçin Moskwa goşmaçy basyş görkezilmegini talap etmegine garaşylýar. Ýewropa Birleşiginiň ilçileri 29-njy maýda Ýewropa Komissiýasynyň geçirjiler arkaly getirilýän Rus newtini sanksiýalardan boşaltmak baradaky teklibi boýunça bir pikire gelmegi başarmadylar. Komissiýa buradan Russiýadan alynýan çiğ newtiň ählisiniň importyny 6 ay içinde gadagan etmegi teklip edipdi. Emma Wengriýa bu hil çara görülmegini düýpden garşy boldy. Ýewropa Birleşiginiň sammitinde bu meseleniň maslahatynyň gaýtadan açylmagyna, şol sanyny Rus neft eksportyny 5 ýyl içinde bethetmek baradaky teklipleriň orta atylmagyna garaşylýar. Rus goşunlary esasy ünslerini Luhansk we Donetsk sewitlerine şeýle-de Demirgazykdaky Kharkiv sewitine gönükdirip, Ukrainanyň günorta unnugorundaky Donbas sewitine hüjümlerini dowam etdirýärler. Ukrainanyň ikinji uly şäheri bolan Kharkiv Prezident Zelenskiýiň 29-njy maýda fevralyň aýagyny dol germindäki Rus hüjümleri başlanaly bäri Kiýewden Nasaryga eden ilkinji saparyndan soň ýene bir gezek güýçli topokuna tutuldy. Rus goşunlary Goloýdaky Liman şäherini ele geçirenliklerini aýdyp, Luhansk sewitindäki Severodonetsk we Lysychansk şäherlerini edýän basyşlaryny güýçlendirdi. Ukrain resmiýetleri goragçylaryň bu ýerlerde agyr şertlerde saklanýanlygyny aýtdy. Luhansk sewitiniň häkimi Sergey Hayday 30-njy maýda Rus goşunlarynyň ören gadaply söwgeçleri arasynda Severodonetskiň içine girýänligini habar berdi. Şeýle-de Hayday 1 million adamyň gasyz we suwsuz galanlygyny, paraha diýlaty evakuasiýa etmek tagallalarynyň dowam etdirilýänligini sözüne goşdy. Prezident Zelenski 29-njy maýda telewizionyada berilen çykyşynda Severodonetskdaky binalaryň 90 göterümine ziyan ýetenligini, şäher jaýlarynyň 3-den 2 bölüginden gowragynyň doly ýumurlanlygyny aýtdy. Ol Rus güýçleri üçin Severodonetskiň basyp almagyň esasy wezipe bolup durýanlygyny hem sözüne goşdy. Biz olaryň öňe süýüşmegini togtatmak üçin elimizden geleni edýäris diýip prezident aýtdy. Zelenski bu sözleri buradan garaşylmadyk ýagdaýda Kharkiw'a gelip öň hatarda eskerler we Kharkiw şäheriniň häkimi Ihor Terekhov, sewit dolanjy Oleg Sinyehubov we harby serkerdeler bilen duşandan soň aýtdy. Siz biziň hemmämiz we ýurdumyz üçin janyňyzy howp astyna salýarsyňyz diýip Zelenskiň edarasy prezidentiň ol ýerde söwgeşýän goşunlar bilen eden gurrungyny salgylanyp habar berdi. Prezident edarasy soňky hepdelerde Telegram habarlaşma programmasyna Zelenskiň ok geçmeýän keltekçe geýip şäheriň töweregiňde Ruslaryň atan toplaryndan göýran bolan ýerlere aýlanşyny görkezýän video çap etdi. Reuters habar boldy, Zelenskiň saparyndan bir näçe sagat soň şäherde bir näçe partlamanyň eşdilenligini we şäher merkeziniň Demirgazyk günnägorundan ullokan gara tüssäniň asmana galanlygyny habar berdi. Ukrainanyň adatdan nasary kömek gullugy Rus toplarynyň ýurdun ikinji şäher bolan Kharkiw'ň töweregine ýangyna sebäp bolanlygyny aýtdy. Bir näçe hepden Ukrain goşunlary tarapyndan şäheriň olaýyndaky pozisiýalardan ýyda çekilmäge mejbur edilen Rus goşunlary Kharkiw'y bombalamoklaryny dowam etdirdiler. Uruşyň başynda bir garşylyga uçuran we Kiýew almakdan geçen Rus goşunlary soň bar güýçlerini Donbas sewitine gönükdirdiler. Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov 29-njy maýda Fransuz telewizionyasına beren interwýusyny öz sözleri bilen aýdylsa, Ukrainanyň Donbas sewitini azad etmegiň Moskwa üçin gurrunsyz ileri tutulýan
wezipe bolup durýanlygyny aýtdy. Ol Ukrainanyň beýleki sebitleriniň hem öz gelejeklerini özleriniň kesgitlemeligini öňe sürdi.